Salamat Atan TV kanalının mehriban müştaqları. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanynda. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Saudy Arabistanyň mirasy şör şahzadasy bilen doşdy. Türkmenistan Özbegistanyň iri sowda hyzmatdaşy boldy. Awganistan topaq gaz geçirjesini durmuşa geçirmekde gyrarly. 38 ýaşyndaky derwezeçi ilkinji gezek gyzyl kart aldy. 3 dekabrda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň çölleşme garşy görüşmek boýunça konwensiýasyna gatnaşçy taraplaryň nowataky maslahatynyň çäklerine Saudy Arabistany padşahlygynyň Riyad şäherine geçirilen bir bitew suw samitine gatnaşdy. Bu maksatnamalaryň çykyş etdi. Al Arabiya elektron neşriniň habar berýärçi bir bitew suw samitiň çäklerine Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Saudy Arabistanyň mirasy şör şahzadasy Premier Ministri Muhammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud'un arasında gepleşikler geçirildi. Doşuň dowamyny ýokary derejeli samitiň ähmiýeti, onuň dowamyny öňe sürülen tekliplerdir kabul edilen çözgütleriň durnukly ösüşi öpçün etmäge goşunt boljakdygy belenildi. Taraplar gepleşikleriň dowamynda Türkmenistan bilen Saudy Arabistany padşahlygynyň arasynda ýola goýulan hoşniýetli dostlyk we özara beýgitli strategik hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy hemde geljegi barada pikir alşdylar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň Saudy Arabistany padşahlygyna iş tapary tamamlandy. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda Özbegistanyň Türkmenistan bilen sowda dolanşygy 947,7 million Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollary boldy. Statistika gullugynyň habaryna görä, bu geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilen 92 göterim ýokarlandy. Türkmenistan hasawat döwründe Özbegistanyň iň uly sowda hyzmatdaşlarynyň arasynda ilkinji üçlüge girdi. Özbegistanyň Türkmenistana eksportyň muktary 99,2 million Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollary boldy. Bu bolsa geçen ýyldakydan 44 göterim azdyr. 2024 ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda Türkmenistanyň Özbegistana eksportyň möçleri 848 million dollary ýetdi. Bu görkezji geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilen 6,16 göterim ýokarlandy. 2024 ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda Özbegistanyň daşary sowda dolanşygyny 54,13 milliard Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna barabardygyny bellemeldir. Bu görkezji geçen ýyl bilen deňeşdirilen 6,17 göterim ýokarlandy. Awganistan, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň gurulşy boýunça işler işçiň alınıp barlýar. Awgan häkimetiniň resmi wekili Zabihullah Mujahid özüniň X jemgyýetçilik toruna hasabyna turga geçirjesi taslamasy boýunça gurulşy işlerini görkezýän video ýerleşdirdi we taslamanyň ilerledilýändigini ma'lum etdi. 2024 ýylyň sentýabr aýyna Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň hende Awganistanyň ýollaşçysy Muhammed Hasan Ahundyň gatnaşmagyna başlanan taslama ýurt üçin we seyir üçin möhüm ähmiýeti eýe. Bu gaz geçirjesi Awganistany 30 ýyl tebii gaz bilen üçin eder. Ilkinji 10 ýylda 500 million kub metr, ikinji 10 ýylda 1 milliard, üçinji 10 ýylda 1,5 milliard kub metr. Bu senagat we ykdysadyýet üçin möhüm bolan içerki energiýa zerurlyklaryny kanagatlandyrar. Taslama müňlerçe iş ornuny döredir. Gaz geçirjesi ýerüstü infrastrukturany gowlandyrar we üstsäşir girdeji gazanmagy mümkinçilik berer. Topaq gaz geçirjesi Awganistana, Pakistana we Hindistana durnukly energiýa üçinçiligi bilen sevitdäk energiýa hyzmatdaşlygyny durnuklygy berkitmäge goşunt goşar. Awgan häkimetli bu taslamany ykdysat taýdan ileri tutulýan ugur diýip elan etdi. Topaq taslamasy ykdysady ösüşi we sevitiň dünýä arenasynda ornuny berkitmekde möhüm ädim bolar. Germaniýanyň hemde Bavariya futbol toporunyň meşhur derwezeçisi Manuel Neuer futbol karýerasynda ilkinji gezek gyzyl kart alyp meýdançadan çykdy. 38 ýaşyndaky derwezeçi Germaniýanyň Kuba urnaky ýarşyň çäklerine Bayer toporu bilen geçirilen dowuşyň 17-nji minutunda emin tarapyndan gyzyl kart görkezilip oýundan çykdy. Karýerasynda ilkinji gyzyl kartyny alan Neuer futbol janköýerlerinden ötünç sorady. Güýçli derwezeçiniň oýundan çykmagy bilen Bavariya topory 10 futbolçy bolup oýuny dowam etdirdi we 1-0 hasabyny uturly. Ine mehriban müştaqlar, Atan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanynda. Size ýetirmek isleýän habarlaryňyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň ilki sanyna görüşýänçek. Hoş sag bolun.